Zemin bakar, yaşayış on gülleri, şol güllüň içinde yannak bolmaýyn. Doğulumda ýagşy bolup doğuldum, soňra yaman işe enlik bolmaýyn. Sadalykda bolup bilsem yer ýaly, gıýbatdan daş dursam doga ker ýaly, ıgrarymda baky dursam är ýaly, heleyçe ýok, äksiz erkek bolmaýyn. Kemal tapdym ene ataň pendinden, şeýdip geçdim durmuşyň kyn şertinden, suw içmeli bolup itiň ardyndan kynçylykdan gaçyp gorkak bolmaýyn. Edewallym köpüň ýagşy kılgyndan, zähmet çekdim gaçman aňdak ýalnyndan, yüze vurup Allah'ın zehin almından aň yetmeyen dir tamzyk bolmaýyn. Men bu dünýä adam bolup doğuldum. Hem gurbany boljak adam bolanyň, hataryna ýaşap ýagşy ogullyň, ölemsoň dillerde gıýbat bolmaýyn.